Türkmenistan Ilimler Akademiyasy Magtymguly adyny edebiyat instituty. Magtymguly şygyrlar 3 tomlyk. 1-nji tom Aşgabat şäheri Türkmenistan DNŞB 1992-nji ýyl. Turgul diýdiler. Düş. Bir gece yatyrdım tünüň ýaryny. Bir 4 atly gelip turgullydylar. Habar birimiz saňa pursat şaýyna, şo ýerde äärler bar, görgüllydylar. Nazarym ýetişgis şol 4 merdana. Göňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şo wagtda bar idi 2 diwana, durma oglan anna bargyllydylar. Şol 2 diwana tutdy golumdan. Alban gittiler durgun yerimden, bir işaret bolly anyň birinden seýranyny barban durgullydylar. Olturypdyk, gelli 2 pirdady. Gözünden ýaş akar, dili dowady. Hu hak diýip çykdy alty piyada, adam inni geler, görgüllydyler. Bir 4 atly geldi, bary tebdebaz. Asalar ýaşyl, atı tevlebaz. Meclis halkasyny gurmaň beýle az, adam köpdür, ulu gurgullydylar. Daşdan çykdy. 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördiler. Saglyk salamatlyk bir sordular. Durmaň ulu jaýa ýörgüllydyler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranyna şo jaýa baryp durdular. Tamam olturdular, meclis kurdular. Oğlun, maňa arak girgillidiler. Aladır diýdiler, tuttu destimden. Borya düşegimi Allah assymdan. Men bilmedim, bir zat goýdy üstümden, ýolugun döwranlar, sürgüllidiler. Haydardan toradym. Barça at. Hazreti Peygamber odur bolmaýat. Ol Selim hozadır, ol baba zürriyat, ol Veysel Karadır, bilgillidiler. Ol Bahaweddin'dir, ol Ömer Erdir. Bir zeňi baba, odun namdardır. Ol süýünşip duran 4 şaryardır, maksadyň ne bolsa aýtgyllydylar. Şo wagtda duran 2 şeýhi şap, bu ogluna pata beriň diýdi sap. 124.000 enbiya ishab bardy şolardyr, bilgillidiler. Resulullah aýdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim hoza, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddyk, ya Ömer Osman." Bu gulnyň maksadyny belgillidiler. Selim, Baba Selman buyurdy merdi. Piyalan tutup sallylar derdi. Gitti akıl huşum yattım şo ýerde. Arşda ferişte ne bar? Görgüllidiler. Yel bollum, ýugurdum ýeriň damaryna. Nazarym tokunny arşyň kemerine. Cebrut älimine jerir sarana gelip öýüň garap görgüllidiler. Näge hyýal etsem, ele getirdim. Kayda baksam ona nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım, yüzüme tükürüp tur gullydylar. Resulullah aýdy: "Eshaplar ýörüň. Oglany udadyň, bir pata beriň. Buyurdy 4 atla eltip tabşyryň, getirgen jaýynda goýgullydylar." Turup Magtymguly gözüni açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hara nerdek ak köpükler saçıpdır. Oğlun, Allah yarın bargyllydylar.